8 Mart bayramy Halkara Winanlar Günü münasibetli Mar welayatyna geçirilen dawarlar welayatyň Bagtyar ila tarapyndan mährem inilerimize, gullerden görkli gelin gyýdarymyza goýulan belent hormat sarpaň alamaty bolup, ol gowun göterji pursatlar betsenýär. Mar welayaty häkimliginiň Türkmenistanyň Winanlar birleşiginiň Mar welayat bölüminiň hemde Mar welayat medeniýet büdürliginiň bilelikde urnamaklarına geçirilen bayramçylyk dawarasam, ýurdumyzyň Bagtyar Winanlaryna goýulan belent hormat sarpaň aýdyň beýany urly. Türkmenistan parahatçylygyň öňsmen watan ýylymyzda bellenýän bu dawarany welayatyň medeniýet ösünü diýişgäleri, ussat aýdymçylary, tam toporlary, ýürüýte saatçylyk goşaglar syngut mekdepleriniň wekilli ýaşlary, döwrwap çağlar tam toporlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlan aýdym saldy çykyşlar bilen bezediler. Bagtyarlyk döwrümiň ruhuny laýyk derizde belent keňlerde aýdylan aýdymlaryň, ýanglanan şerin mukamlaryň ýerine ýetirilen döwrwap tanışlaryň şatlyk şowkuny udoklara ýaňsalyp, toý şatlygyny döretdi. Göňüllere galkyndarýan bayramçylyk çykyşlaryny mährban we gahrman arkadamyzyň Winanlaryň zäkbeti, Bagtyar durmuş hakynda amala aşyrýan rowaji işleri, edep terbiýanyň mektep gataplanýan mährem inilerimiz we Bagtyar Winanlarymyz giýinden wasp edildi. Dawaradaky ýürekler joşdurýan şerin mukamlar, Bagtyarlyk döwrümizde mährban Winanlar bardy, uly aladalar edýän, milli liderimiziň adyna tüýsürekden çykýan alkyşly söýler bolup ýangandy. Bagtyar Winanlaryň bayramçylygy münasibetli mar şeker, türkmengala, murgap, garagum, mar etrap häkimlikleriniň, etrap Winanlar hemde medeniýet bölümleriniň, demokratik we agrar partiýalarynyň etrap komitetleriniň, kärdi şarklaşyklarynyň şäker we etrap birleşmeleriniň, ýaşlar guramasynyň welayat geňeşiniň, şäker we etrap medeniýet bölümleriniň gurnamaklarına geçirilen dawarlarda medeniýet we synod usatlary, tam toporlary çykyş etdiler. Medeniýet işgärleriniň ulukyjy bilen görkezden çykyşlary bayramçylygyň şowkuny artdyrdy. Usatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym sallarda we tanışlarda hormat prezidentimiň alyp barýan ýylt bäkbetli rowaji işleri, Bagtyar zamanamyz, Winan gözelligi, mährban gelin gyýlarymyz giňden wasp edildi.